İsa yine kölün yakasına gitti. Tutuş halayık onun yanına geldi. Ol hem olara öğretmeye başladı. İsa yoldan geçip barýarka salgyt ýygyna oturan Alfeýiň ogly Lewini görüp oňa: "Meniň ýygyma düş" diýdi. Ol hem turup onuň ýygyna düşdi. Ençeme salgytçylardyr, günäkärler de İsa'nın ýygyna eýerýärdiler. Bir gün İsa Lewiniň öýüne saçak başynda oturýarka, olar hem gelip İsa we onuň şähertleri bilen bile iýişdiler. Fariseýler bolan Tewrat mugallymlary İsa'nın günäkärler hem salgytçylar bilen nahar ýyp oturanyny görenlerine onuň şähertlerinden: "Näme üçin ol salgytçylardyr, günäkärler bilen bile nahar ýýär?" diýip soradylar. İsa muny eşidenne olara: "Lukman saglara däl, hassalara gerekdir. Men dogrulary däl, günäkärleri çağırmaga geldim" diýdi.